Şun, hormat prezident pada Serdar Berdimuhamedov sanly ulga markary ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu bir näçe meselelere hemde käbir resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň azalary ve şuň ministrler kabinetiniň sanly ulga markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereders ve käbir soraglary aral maslahatlaşar. Hormatly ministrler kabinetiniň azalary hemişe bolşýaly bir cinayet edenlikler üçin iş kesilen ve eden etmişlerine ökünüp ak gürükden towa gelen raýatlaryň mukaddes Kadir Gecesi'nin öň ýanyna günäsini geçýär. Beýik ata-babalarymyzyň rehimdarlyk we insanperwerlik diýeplerinden uguralyp, olary jeza çekmekden boşatmak ýaly sahawatly çäreleri geçirýär. Şoňa görä-de häzir Türkmenistanyň Goranmak ministri, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipleri taýýarlamak baradaky topornyň başlygy Günnogdiýew bu toporyň jinayet edenlikler üçin iş kesilen raýatlaryň mübarek Kadir Gecesi münasibetli günäsini geçmek boýunça geçiren işler barada hasabat bersin. Günnogdiýew Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky raýatlyk we günä geçmek meseleleri boýunça teklipler taýýarlamak baradaky topar tarapyndan geçirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, häzir men asylly däwamyny eýerip jinayet edenlikler üçin iş kesilen 514 sany raýatymyzyň mübarek Kadir Gecesi münasibetli günäsini geçmek hakyndaky fermana gol çekjek. Hormatly prezidentime de degişli resmi nama gol çekip meclise gatnaşyra gidenip şeýle diýdi. Günnogdiýew hukuk goragy edaralaryň ýol başçylary bilen bilelikde günäsi geçilen adamlary tutsaglykdan boşadyp, olary ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgal agdalarynyň arasyna barar ýaly ähli zerur işleri geçirin. Biz günä geçmek çäresini geçirmek bilen eden etmişlerini ökünüp towa gelen adamlara öz günälerini halal zähmetler bilen ýuwup ýurdumyzyň ösüşine işçen gatnaşmaklary üçin mümkinçilikleri döredýär. Vilayetlaryň, etraplaryň we şäherleriň häkimlerine, şeýlerin beýleki ýol başçylara günäsi geçilen adamlary iş bilen üpçün etmek boýunça zerur çäreler görmegi tawsyrýar. Günäsi geçilen adamlara bolsa ahlakly zähmet çekip ýurdumyzda amala aşyrylýan giýingerimli işlere öz goşanlaryny goşmaklaryny, edi watanmyza ak yürekden hyzmat edip halal zähmetiň özüni görüp ýaşamaklaryny arzu edýär.